Mana gümbetteki toyun aşpezleri hazırlığı. Kaşır doğrap et isteyene. Bitayan yine bir saattan gayrı. Bir saattan gayrı bitaya diyor. Kaşırlar doğrap namaz cuma gittik. Namaz cumanı okuyup gelip toyun hazırlıklarına başladık. Mana gödökler diyene toyda nan pişirip etirler. Mana qarqının gödökleşlen hemmes mana nemenin oğlu. Nan pişirip etirler mana toyda. Bizim toyumuz nime seyredipdir size? Gelmeğinize diyemem. Ova. Yaxşı oldu sizə gedim. Artık kahvaltı mı yapmıyor? Bu görünüm efendim. Ha? Film alwatin yadigar. Toyun yadigar olsun da. Necip, bir plak çay demlek getir şöyle. Bir plak çay. Toyun nanını pişirip gödökler bilen bir neçe tane resmem çektirdik hatıra.
Ay bolona. Mana hanalar rabat diýene akşam toyam suulda hemmet garkyn oglan mana şulan bakışıp duran gadan çanaklar ýuýanlar. Teşekkürler diýene aýlanyňyza saglyk. Mana çanaklary gadanlar hemmetin diýene ýuwup taşladylar diýene oglanlar. Mana Juma bay. Juma gadam täleýi diýene biziň toýa tapylyp geldi diýene. Niden gelenim bolsa. Allah ýalkasyn. Allah ýalkasyn. Toýam bitirdiňiz mana sizler diýene illeňize saglyk. Manaňyz abat. Bir jahan diýene mana garkyn oglanlar niden tapylyp gelende bular.